Motor, hani taýinmem. Çıra. Yaxşı. Oo, boş restoran. Ha? Uy, boş restoran. Operator davay, yaxşına. Ay nire alıp oturýarsyň ayo? Yaxşyna balo, sen nire alıp oturýarsyň? O yaxşı taýin bolsun, o siziň näme o şapbadyny ýaňlaýardy. Yaxşı, davay taýinmi sen? Mikrofon barla. 1 2 4 5 5 mantyk geldik. Men taýin. Dav, motor. Yes, motor. Başladık. Faydalanma.com Evi uçurumlar. Sizi soňky jaňda baraňyz bilen tüý sürüňden gutlaýar. Mektep bu üýtgüçli zat. Mektepden köp zat alýam. Masal üçin men mektepden alym alym, bilim alym, terbiýe alym, halyp alym, öýdäki alym. Ardadaşymda. Umuman ýadyma düşýär. Akça köýnek, garaja balag sokup, diýdime ýetýän uzun garsyk takyp, özümden ulla kan papkany atyp, zordan gapyňdan ärtlenmekdim. Navjaka, bäşik al tejjan diýdiler. İkilikli öýe gelmek hijam diýdiler. Bu kim diýsem? İkinci eşem diýdiler. İlkinci mollim görenmekdim. Başlarına alada mektep ba diýip. Öwretdiler ilk harpy A diýip. İň gowy yer perifde za diýip, günne bir manda gatnanmekdim. Tanatdyk özümiz ökte, pes bolup, kimse düşman, kimi bilen dost bolup. Ýadymda klasda men birinji şef bolup, kiçik medeleler çödenlikdim. Yetsikli yetene da polma çişip, başka mektepkerde taşını üşüp. Evra çıksalar eski dilleşip, Kerime bir koça kaçan ne? İlkinci gedek kıydı çından kovur. Saçlara daraf, çolka tower. Ökte klartasan eline pul ver, tüyü katın. Yazırptım mektebim. Okuçu diyorunda en gov keyip, partanın üstüne elini koyup, özümü yumuşacık pasterle duyup, Yaxşı. İdinay, durma. 45 min okuyun uran mektebim. Yadımda 23 fevralmada berdiler zora. Yo, berenden almaklık o da var soğa. Yatmayar bulma paketi dolap 8. Mart'ta erten mektebi. Alayda ho. Doğulan uneseler dili duşurup adım Ýoşa zapsy botyr. spisakli konvertimiz kovşurayıp toydan 50 mantlık yenmektim. Vah. Sen menin terbiyem, ekram edevim. Gorsağımda vatan diýen bedenim. 11 ýyllar ömürlügem alardım. Eger yana okutsadım mektebim. Çünkü menin en bagtly günlerim okap bilim alan mektep ýyllary. Faydalanma.com Birinci eksklusif Bolu da naim neme keptering al keptering yaxşı keptering. Bu ningam o? Ay neme giren? Bir keptering al idime. Keptere uçur gider da o. Bu neme? Ay bu toyor tüyüzekte çorotka bırakıp yatta. Da bol uçur, şonu vur uçur. Alıp fıngın ne? Uçur bol çartırak durmasa da. O ne diyor? Tutun, tut ana berden. Ana Ey. Hoşlan mektep. Bol stop, ne yaptı?